Bul düýnede ne bolboý, hazırlyk bolboýa göl bolboý. Kamkorluk görgene kalgına, peyli gelena gem bolboy. Şagıl bolboy, ezo bolboy. Şair bolboy, el bolboy. Çelkeli geçsena ton bolboy. Yetesiz kişina çoň bolboy. Etekli geçsena jen bolboy. Ezelgi düşmanı el bolboy. Kaldı bir geçsena kan bolboy. Çalgız bir attane çan bolboy. Çarpuladı be su bolboy. Çalgız ölse çu bolboy. Eş toğul bolboy, jay bolboy. Peyli tarada be bay bolboy. Köp bolup jalgyzyň ay bolboy. Ölüm tarada be bay bolboy. Ul çoğulu be taş bolboy. Ul çoğulu be baş bolboy. Uraydan gardyňe şiş bolboy. Tuğanım jamany bolgon soň, mından bir kıyyndyk iş bolboy. Arın bir koyduna terisi, al taş atsan iyi bolboy. Atadan jamany tuğan, ak kiyizgene saldırıp götürgön menen bir bolboy. Darman, su jetpegena tal darman. Tüynürüp bulute kaplasa, agarıp atkany tan darman. Kepirinden aýrydyp, keişte kalgany çal darman. Jarkyrap durun etibese, janından çykkany gün darman. Ağarbaya tibese, asmanı karanı tün darman. Irgağı jurtkanı jetmese, ırdadıp jatkan ün darman. Bul düýnede ne garip, ör çalgan garany jer garip. Öz ölüm algany tolboso, örüşügenden tör garip. Tendeni çuba ve ötmösö, kerilip jatkany çöl garip. Akpullar gelip konboso, aydyňy çalgary göl garip. Geçen düzelgene jetmese, elünde sokona jel garip. Elja kalaya konboso, betegeňiňe bel garip. Uluguňa dida bolboso, ubara tartkan el garip. Ubara tartkan el garip.